Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapara Almurada Aydın. Aleyküm selam kimine. Yaşlılar salam. Vatandaşlar size salam. Aleyküm selam. Emmeňize vatandaşlar salamu aleyküm. Vatandaşlar salamu aleyküm. Yaşlar size de aleyküm selam. Sapara salamu aleyküm. Wa aleyküm hal Murat sana da salam. No. Ya yaşlılar indi biz her geçen gün näme ýakynlaşýas da. Nähil isem maksada doğru yakınlaşa. Hem hareket hem halkam tayarlık derecesi alıp barya özünü yeterli bir nemede. Indi şu tayda yeniden bir seheljek bir neme ağrı kesme yağlı illeşlerimizin ünsüne käwür sözler var da. Yani halka karşı işlep bilecek yani yine Niyazfın mesela demokratiya deyip o diktaturan döredişi yağlı. Yani mesela demokratiya sözü erwet söz değil yani dünyada. O kabul edilen bir adalatlı dolandırış sisteması deyip biliniyor. Yani şonam diktatura öğrüp bilýärler ve öğren wagtam ady ýene demokratiya bolup galýar. Ýene şoňa meňzeş sözler bar da, ýene o demokratiya sözüniň ulanyp diktatura hyzmat etdirmegi uly bir näme oýun. Indi bunun kiçi oýunlary bar. Meselem ýylyň başynda o liderlik dawasy bardy. O bir sürü lider bardy, yani bir topar. O halkyň görmedik, tanamadyk adamlar lider bolup çykdylar. O soň ine ortada bir näme ýok wagty. Bir liderlik üçin bir zemin ýok wagty. Liderin çykmagy nä derejede dogry, yani lider kim regulýer etmeli. O asıl gerekmi yani mesela 21. asırda. O kän sonra var yani liderlik meselesinde. Teknologiýanyň ösen wagtynda o hemmäniň şu bir san telefona bağlı bolup bütün işlerini şu telefonyň üstünden edip bilýän ve şu telefon arkadan informasiýalary alyp bilýän, özü karar berip bilýän döwürde o lider näme iş arýar içimizde diýen ýaly näme soralarym dörep bilýär. O liderlik nemesine atlattık yani bir şekilde. Eger şo wagt dören olsa hakykatdan hem uly bir howpdy, entek diktaturany ýykmanka o lider halky ele geçirecek nemesi bardy da, howpu bardy. Indi ýene bir howp var aslında o liderlikden öňdören. Yani Türkmenistanyň taryhy aýdaly 29 ýyl bolsa, o şonuň 28 ýylyndan bäri bar bolan bir howp var, olam yani bir sözden ibaret asly. Ve şu sözün arkasında da hiç zat yok ve şu sözün daşında toplayalar. Yani hiç zat yok, zatın daşında toplayalar adamı. Onun sebeplerini hazır aydars. Yine o sözüm ve Türkmen'e değişlik olmayan, yani şu Türkmenistan'ın geografyasında değişlik olmayan söz, yani apozisiya sözü var. Şu var arada. Yani apozisiya o halka nähil peýda getiripdiler. Bu bir. Ondan soň nähil ziyanlar getiripdiler. O nerden çıktı bu? O apozisiya haýsy ýurtlarda var? O bar bolsa kime hyzmat edýär? Yani halkam ýa-da nämämi? Öňünden näme berýän de? Näme diýilýär aňa? Spoiler diýilýär. Spoiler berýän ýöne bunun arkasında gaty uly oýunlar dolaşacak. Bunun arkasında yine sünkam var. O sünk meselesi var. O sünk meselesi bilen bir ara bağlanışı var. Sapara, sözü size vereyim. Yani düşündüğümüz ýaly meniň aýtjak bolýan zadymy. O men kemine aýtjak bolýan zadyňa düşündüm diýeňim bolýar. Yani apodist sözi birinciden yani bu Türkmençesi näme bolýar? Ya şu sözüň Türkmençesini tapmaly.
yine Türklerde, Farslarda, Araplarda muhalefet değil ya da o Türkmençe apadiste sözü yoktur. Sözü yok orada düşünce de yoktur. O ikisi bile geliyor da. İlk söz gelmeli, sonra düşünce gelmeli. Biz Sovyet demesinde yaşadık 70 yıl. O apadiste sözün ne yemediğini 70 yılda da bilmedik de. Sistemi olur yalakladı. Götürün oktu da. Bunu yani apadisten ne yemediğini düşünüyor. Yani Türkmen düşünür okşumu. O karşıdaş, o okey karşıdaş. Yani karşıdaşına demeti yani apadiste demek o karşıdaşım olun nokta. Apanir üretmeli değil ya da. O sözüm Türkmen'de yok. Demek düşünce de yok. O şu düşünce olmadan sonra şunu arat alıp şimdi diktatura bağ olsa on hükman kaptanına apadiste olmalı. Şu at yani Türkmen varyantı apadiste değilen sözüm diktaturan bir sütünü. Ondan küçük olmadık tütünüyordum. Şu olmadı o yok. O olmadı bu yok da. Birbirini yok eden yani kızayım iskulçay işi neme oluyor da. Bu sözün anırtında manasında düşünüp edilen oklar bulur. Benim fikrimce. Onun şu an ne birleşen demokratik Türkmen apadist deyip bir söz çıktı da. O yönüne demokratik sözü koyuyordu. Bu demokratik oluyormuş. Niyaz formulandı da o sözü demokrati sözüne. O Olmadı yani. Türkmenistan'ı şu an ne in Alparcı Parti, Tek Parti o adını soruyorsunuz ne Demokratik Parti'dir. O Türkmenistan'da demokratiyanın iyisem yoktur. O, biz ne şu sözlerden biraz çekerek duruyorsa o bizi özümüze şuları yalak ağıt takılmasına da karşı adını şu nemesi bilen tutulmasına da karşı ve biz Türkmen bizim öz sözümüz yok olsa şu düşünce de yok da. Kulak söz tapmadım. İyinlerin düşüncesi bilen doldurmalı içini. Giden mazmunu bilen. Apanen sözüm yok. O da gendattır. Türkmençe nemesi yok da. Bazı bir yerlerde olun yönü yemedi dolanışık da yok da. Yok siyasi sferada yok. Türkmençanın siyasi sözlüğünde yok. Şonun yalı nemeler. Ben dememe şoları yalak mene şu sözü bu çıkışının tarihinden biliyor. No. Bu sözleri kim orta atanlarına kendi biliyorsa. No sapara aydı. Öyle bir ölün adamın demesini yatlap görmek demez at derler. Gelçikillerle. Ne Şöhrat Kadirov diye bir tarihçimiz vardı. O Türkmen oğlun adı aydı otuyor Şöhrat Kadirov. O eserlerine teredip okak görün demedin. O Türkmen milletler bu tayfalan birleşmesi yeni alak teziste doktorsk nemet vardır. Kandidatski, doktorski. Sovet düşüncesi nemesin beri ya da. O Türkmen'in arka tarihini bunlardan bilen yok. O ne hem çıkıyordur ya. Onun mazmunu olmalı. Maksadı olmalı. Biz ne yanlış saatler nemesini 30 yıl yitirdik de.
Onun rupurlar şulun eline düşüyor da. Başka yerde de ne şu YouTube çıktı da. İnternet çıktı. Şu yok oldu. Yeka rupurun vardı ne adatlık radyosu. Onun bir tane el kalem tutuyan o adını ne mi diysen jurnalist diysen jurnalist der. Yazıcı diysen yazıcı der. Şair diysen şair der. Yani kemini gov adam diyse gov adam olya. O kemini erved adam diyse erved adam olya. Onun dürlü övüşün ne kaatları var da. O kezzavından tut. Ya nimet ne şimdi? Ne bu apadiste nimeti şol men şu dedim nimetin kan bir nimeti değil. Şol adam döretdim yani O koştu. adam değil yönü esası şu orta atanlan biri de yani yine de men jurnalistik görünlüğün bir vardır. Bir tane vardır. Hı. O Indi atlarını tutup oturmalı. Zapara indi men hazır Beş bölmeli bir de nememiz yok. ama şu Atanlar apazisse bile atan ya bulun hem mecetini ne gerek olsa üstünü yetir. men hazır bir nemen aydayın sapara ildeşlerimize de açık olsun. Yani men düşünüşüm de yanlış olsa aydarsınız. Ya menin gözümde şunun ýaly canlandy da yani diktatura bilen apozisiýa ikisi bir ýerde bar bolup bilýär. İkisi bar bolan wagtda ikisi var. Biri ýok bolan wagtda ikisi hem ýok. Yani bu simbiotik bir neme aratnaşyk diýilen bir neme bardyr canlılaryň arasynda. Onun peýdasyny görýär. Onun peýdasy kiçiräkdir. Meselem opozisiýanyň peýdasy kiçiräkdir. O ýöne beýlekiniň nemesi ulu neme bolýar, ulu canlı bolýar köplenç, peýdasy köp bolanyň. Şonuň ýaly ikisi bir-birinden peýdalanýar. Ýöne asyl nemäni döredýänem opozisiýany döredýänem, ýani kiçi canlyny döredýän diýeli, ulu canlı bolýar da, diktatura bolýar ýani bizim misalymyzda. Men şonuň ýaly canlandy. Gibi kemine apanent sözünden geliyor da nemesi kökü. Nova. Her nemede de ilmi nemelerde de sen apanent bolmaly, apanent o. Onu Türkmençesi yok bolun yönü nemesi düşünüklü. O apanent bolmak için o öňünde bir yani predmet bolmaly. Şonuň bilen bile bar bolýan, barlygyny O şonuň üstünden kabul etdirýän. Meselem ak näme üçin ak, gara barlygy üçin ak diýerler-de. Yani ağın karşıdaşı kara deyip bilinýär. Yani başka da renkler var ýöne. Şu ak, kara varlığı için deyip neme var. Bir kiçirak bir düşünce var. Deme kemine bir apadisyan döwlet kurup ýörenli dünýä taryhy entek bilen okşony. Da ya biz bilemdi ok. Şu apadisyan döwlet kurup ýörenli ödüm täze döwlet kurmaly. Yani öňkü nemani renemir etmeler döwleti düýbünden täze kurmaly. Onun sebäplerini biz öňüm ada kendi aýtdyk gerek bolsa ýene düşündirip aýdar. O döwlet sistematy dogry oturdurmasa, dogry dizayn edilmese döwlet tersini işleýändir. Adam dadyň yani milletin karşysyny işleýändir. O döwlet diýilen yani hökümet diýilen dadyň tebigaty şodur. Adamları idare etmeli. Cemiyeti idare etmeli. O şu yanlış skemanın üstünden cemiyeti yirelek getirip bolýar. Yani şu Türkmenin gelen yer şu taý. Ya o siz näýilek siyasi ya da nämäňiz bar diýip sorok çykýar da bizden soraýarlar. Näme? Bizim dinimizde ilim, bilim, siyasi görüşümüzde ilim, bilim, tecrübe
düşünjämiz hem şol döwletem şoň bilen gurulýar. Alym bilim, bilgi, tejribe bilen gurulýar. Ol men plan partiýadan däl ya plan partiden bolmaly, men gatnaşmaly, o kompetensiyň bar bolsa gatnaşma diýen adam ýok. Ya ministr boljakmy? Ministrlere ýeter ýaly kompetensiýaň bolsa baş üstüne häkim boljakmy? Häkim bolar ýaly kompetensiýaň bar bolsa baş üstüne o deputat parlamentde bir zat boljak bolýan bolsa kompetensiýaň bar bolsa baş üstüne ya da ulu kärhanaň eýesi boljak bolýan bolsaň onda kompetensiýaň bolsa gelne baş üstüne. Yani halkı insonu eşrete yetirmeli. Alım, bilim, bilgi, tecrübedir. Başka da at bilen bir milletin ya bir cemiyetin ne karnını doyurup bolýandyr, ne eşrete yetirip bolýandyr, ne düzgün tertibini kurnap bolýandyr. O bizim ne imanımız da, dinimiz da, siyasi görüşümüz de alım, bilim, tecrübe, bilgi. O hiç kimin ırkına, renkine, dinine, inancına nememiz yok. Ananca bilgi bilen ananlıda hakiki inanç oluyor da. O bilgin olman inanıp görsem adamlar nerelerden çıkarıyorlar. Onu görüp görsünüz. Dünyada bulup görün zaten. Ya, ben aydıp bileceklerdim şu meselede şunu. Ama ben bir neme aydıp bilerim mi? Söz alacak. Yok olsa. Yine Sapara, yine eğer ortada devlet yok olsa, bunun hem opozisiyası var olsa, o ya opozisiya yoktur, o ya da o devlet var bolmalı. Devlet var olsa da şu an Türkmenistan'da devletin bir nemesi yok. Emare diýip ya da bir devletin nam nişanı yok yani ortada. Yine 10 sany madde var. O 10 sany madde var. Iň ýöneköý bolmaly zat da ol. Yani Owganistan hem ýerine ýetirýär-de. Şo maddelere. Owganistan hem halkyny nemede goýanok. Hatta pasport meselelerini hem çözecek bolýar. Yani bir şekilde bir nemesi var. Yani ýöne ýatdan soralan wagty haýsy has döwletsiz diýip sorasa Owganistany görkezerler ýöne. Türkmenistan ondan hem beter. Indi Sapara. Aydyr. Yani indi bir ýönekeýjek yani edilmeli olan zady biz 10 madde şeklinde berdik. Şunu etseňiz edýäňiz, etmeseňiz hem bize o käbir zatlar etmäne ruhsat berýäňiz. Yani neme var da işin içinde. Bu hemme zat nemeli olmalı. Düzgün tertipli olmalı. Etikası olmalı. Yani benim gelecek nokadum şu oldu. Yani şu nokada gelmek için opozisiya bolmalı değil. Opozisiya näme bolýar? Opozisiya şu nokada gelen ok, opozisiýaň barjak nokada Gurban Ulynyň taxty bolup durýar. Yani hem opozisiýanyň gamşy ol. Hem opozisiýanyň maksady taht bolup durýandyr. Olaryň döwlet gurma ýa-da düzeltme bir ýalap bir derdi yok. Perspektiwasy hem ýokdur. Eger dinlenen ýagdaýynda da diňe şol opozisiýa diýer, indi garşydaş diýip alaly şo sözü. Edil garşydaş sözü siyasi bir söz nemesinde ulanılmaýar Türkmenistanda. Yani diňe şol garşydaşnyň nemesindedir yani. O gaty erwet, o kowmaly, öldürmeli diýer. Ya da ölüsünün üstünden siýasat ýöretjek bolar. Yine oyunları var. Yine buların derdi diňe şol aydaly opozisiýanyň derdi Gurban Ulyny aýyryp onuň ýerine geçmek.
biz näme diýäs? O Gurban uly problema däl. Gurban ulyny ayırsalar, häziriň özünde ayırsalar, o Gurban ulynyň ýerine ýene başga bir Gurban uly ýetişdirip berýär jemgyýet şonuň ýaly. Yani Gurban uly öndürýär jemgyýet diýeli. Yani şonuň nemesini çözgütini gözleýän ýoksam çağlaryň geljegi ýok, yani Türkmenistanda doğuljak. Yani bizim günämizde hele Türkmenistanda doğulmak doğru değil mi? Yani ildeşlerimize sorasam Türkiye'de doğuldular ki iň bärkisi. Saylamana hak hukuku bolsa. Eğer biz doğulacak yerimizi saylap bilmeýän olsak, onda biz öz ýaşajak sistemamizi saylap bilýän olmaly ökmen suratda. Şoňa da güýjimiz ýetýär aslında. O neme surat var ildeşler. Şu atın plasma stola daňyl suraty vardır. Ýene şol bizimki ýaly çäresiz diýip aýtjak, ýöne çäresiziň hem bir negativ manysynda ulanmaly. Şo ýagdaýda bir jemgyýetde. Emi kemine bulon aladylary şu hökümeti yani bar edip görkezmek. No. Yani konstitusiýany bozdum diýär. O yani hökümete ýalňyş usuller bilen gelin. Okey. Ýöne bu hökümet hem däl, entek döwlet hem däl. Ne döwletiň bir esasy 3 tanak nemesi vardır. Känem däller. Funksiýa vardır. Şolar funksiýalar işlemeýän bolsa, işledilmeýän bolsa ýa-da düýbünden ýok bolsa, o taýda döwlet ýokdur. Ine birinjisi sosial döwlet bolmak. O bir ýa-ni pensiýa çykanda pensiýaňy, maýyp bolsaň sosial kömegiňi, o çağalara kömek sosial gorugda. İkincisi adamlar mal, mülk, saglyk gorugy. Döwletiň ikinji üpçün etmeli zaty. Malyny, mülküni, döwletini ondaga daşky, içki düşmandan gorumak borjy. Üçüncü ne döwlet ne pasport berýär, şeýlem. Şo taýda peçady vardyr, plan döwletiň näme diýip. Ya da sen öýlenende Dagestan geçende o sen ne kemine plan gyýda bilen öýlendi diýip şoňa notariýalyk peçat basýan döwletiň funksiýasy notar diýerler. Bir näçe şolar ýalyk nemeleri bar. O şolon haýtyne diýer şu döwlet. Türkmenistan emmesinden. O da iň esasy nemes. Hiç vernemeden yok. Demek bu döwlet yok. Şonu etmeyen, birine beden nokta, satal goru var mı? Yok. Adamlar malının, mülkünün goru var mı? Ya hoptuluğun goru var mı? Yok. Pasport berip bilen yok. Yani bizim çok için yani 10 tane şert koyduk. Şurayı edip bilmeyen ortada sen yok. Bir de sen hükümeti kurmalı ruhsat verdiğin oluyor. 20'sinden son biz şu atları yerine getirmese hükümet kuruyor. O kurvan gelini ölüptür, o koma giriptir, kakası ölüptür, nemesi nemediptir. Biz o da atları bilen işimiz yok. O kurvan ulu bilen düğünden işimiz yok. Kurvan ulu komuda yatanım oldu şu 10 funksiy yerine getirmeli. Giri gelip öğrenim olsa. Biz 4-5 gün vakit nemeye çıkmadık da. Yürüyüte çıkmadık. Sebebi atası ölüptür diye. Ölen olsa cailasın demesin. Bizim deyip desurluğumuz ölüyün üstünden siyaset yürütmeli. Onun bir siyasi etika. Bir de nemeden okşanıyor. Urş'ta da cesetlerini, cenazelerini yığınlamaya may veriyerler. Biz şunu cahiliyen çağlar sesimizi çıkarmadık. Bilerek sesimizi çıkarmadık. Ölüyün üstünden siyaset görecek olup tääle Türkmenistan ölüyün üstünden vurulan ok. Bizim düşmanımız
karşıdaşımız onu da seyredemiz yok. Deyip desur bir etika diyen bir zat var. Özümde uslayıp bilmedik. Hakan'ın ölünü bilen bir işimiz yok. Koma düşüptür mü? Diri mi, ölü mü? Diriken peydası olmadın, ölüken her peydası oldun milletin. Yöne sapara yaz tuttuk mu? Tutmadık yani. Yok, dememiz değil yönü. Etika boyunca bir ölüyün üstünden siyaset yürütmek düşmanın olundu. Mene özüme uslayıp bilemek. Hep şey bir vakti gelir ölmeli. Bir de ömürlük gelen adam değil. Devlet olundu gider. Şol ünüsü yanlış yere berdirecek olyalar da yine. Suğlandıracak olyalar şu yönüne koyulan yank şertleri, suroqları. O şu üstünden atlak geçip sonra suğlandıracak olyalar da. Onu düşmeye o da atları. Ona Gurvanoğlu apazisiyasıyla bile ediyor yani yine. Ona gıynan. Ay bile diye ayrı diye o da atlar bile bir işimiz yok. Biz iyi işimiz. O. Hülenleme diye o şu yankı 10 tane toruğu 20'sine çendi yerine getirmese biz hükümet kuruyoruz. Ya öyle şolong ruhsatı bilen kuruyoruz. Ayıp biliyorsa. Yok ruhsat verilse şartları yerine gelen. Bizim aladağımız yeme uğursuz, gağansız şu hükümeti ya hükümet koşullarının içindeydi yanına. Paragat yolu bilen transformasyon etmeli. Teyze Türkmenistan'a. Komünistler ki meyletin etsinler. Düşünü etsinler. Nerede da orada düşünü etsinler. Sebebi teyze Türkmenistan çolun çağlarına geleceği için. Biz için ne? Biz yaşayacağımızı yaşadık. Göreceğimizi gördük. Gelecek nesil için. Biz Türkmenistan'ın halkının ne derecede degradasyon edildiğine katı akıl yetirip ediyetse bu zatları. Sebebi bir degradasyon tedavar edilen milletten o da köpçülük olup ullokan akıl paykat çıkmadan anlatlat değil. Şu zatları düşünüyor ediyetse. Öğreniyor ediyetse. Biz bir devlet kurur yalak bildiğimiz var, tecrübemiz var. Şunu orta koyuyor ediyet. Ya bildiğiniz, düşüneceğiniz o demeyen bağ oldu. Gelin emek şey apaçık. Bilime tecrübe açık. O başka emeller bilen bir işimiz yok. O adına apadiyet dedi, birleşen ya birleşmedik. Benim düşüneceğim şeylere Amrada sizde var mı? O var men şumar ünsöriyet dinlebotin da paragan aydan nesen bunu çıkaryan sorularını fikirlerini doğrudan bizim halkımızın görmediği gördüğü alaydı diyen geçen 30 yıllar. Şol yankı saparagan aydan apozisiya sözünün manasını ya adımlarını dolanıp gelmeli olsa men şolun ilkinci gününden bar da katnaşıp verin şolun için. Men öyle düşünüşümse apozisiya sözü şu bar bolan resmi siyasata ya resmi adımları, resmi hükümeti kabat gelmeyen ayrıtin fikirler aytmak. Ya şolun yanlışını görkezip aytmak. Düşünüşmek, apaniyet etmek şolara. Olan aydiyan adını fakıtların üstü bilen elindeki tutarık bilen yine sizin şu ediyanınız yanlış bolması şu duyup aytmak. Ol sen yüzün ışık, gözün çaşı ya ne sen İğrindaki ol öndaki bir dip aytmak değil, adam mertebesini de değmek değil.
esasen şonun eger şol siyasetçi bolsa şoň alyp barýan siýasatynyň garşylygyny düşünmek. Ya şonun erikkellikdi düşünýän. Ýöne bu taýda bir gömülge ýatan bir zat bar vatandaşlar. Opozisiýany şol diktatura ullanyp geldi. Öz peýdasyny. İslamna geçti. Şol bir zatlary ýalňyş diýip bir aýdýas bolup onu hamala düze diýen ýaletip hana olar eýdiýär biz şonsudan edip oturtup halkyň gözüne çöp atýarlar. Onu soňam getirip ýene-de şol adamlary ine şol hökümete garşy durarlara ine basaran ýarlygyny dakýarlar. Ay ine watanyň döwnügi, ay ine ogry, ay jemir. Ol iş aýdýan adamlar, ol gep sözleýän agly boşlary däl, imen şol iş etjek adamlar döwleti peýda getirjek ýa döwletiň işini düzeltjek ýa ogruny dogry ýola alyp çykjak adamlara ine ýapylanmajagy çok. Bir ikinciden opozisiýany näme üçin ullanyr diýip. Niýazov ullanyr, Orsiýet ullanyr. İkinci var. Mesela ene şol realýada bar. Orsiýet bir kagaza gol çekdirjek bolýar da, gazardan aljak, nebidi, başga islendik zady Türkmenistandan aljak. Niýazov şonu bermek isläne gymmadyrak satjak bolýar da. Şonu getirip biziň opozisiýerlerimiz görüldi ýarar Moskwada. Onu biz şular gollajak diýerdi. Onu gol derýär, gol çekmeli kagazlary, şertnamany baglaşýar, Yeltsin bilen Putin bilen tapaw diýär. Baglaşýar. Şu baglaşylan günüň ertesi ine Moskwadaky opozisiýa Orsiýada gerek gelýär. Şu gerek wagty Türkmen opozisiýasyny orta çykarýarlar, gol çekişmek üçin ullanýarlar, soňra meni atyp goýberýärler da ýatan sandygy. Şeýle boldy. Onu kim misal getirip oturacak bolsa, kimin nämeden neçeli? Men ýöne aýdýan zadym, şu zatlar köne zamanlar şu taýda agdam, merhumlaryň adyny çykaryp oturanyň ýön şonuň gerek bolsa hana ýurtda baraly halkyň hemmesi şu eşderýäli 4 milyon halkyň öňüne näçe gejegini aýtmaly bolsa faktlar bilen getirip şonu aýdyp bereli. Şol hökümetiň şol ýyllarda kabul eden kararlary Orsiýet bilen baglaşan şertnamalaryň aňyrsyny we aşagyny ine görseňiz ene opozisiýa bilen döwletiň öýdary şol gatnaşygy bar. Bular aýtman diýmän ine edýän işler şo bolup çykýar. Netijede kim ejir çekýär? Halk ejir çekýär. Opozisiýa bardy diýil. Bardy işledi. Ýöne hani netijede işlenmez. Ta 7-nji ýylyň ýanwaryna çelli opozisiýa işledi 93-nji ýylda. 14 ýylda. 14 ýylda näme edildi? Hiç da edilen bolsa näme üçin ona diktatura dur? Näme üçin şol rejim dur ýerine? Eger opozisiýa işlen bolsa, bir peýda getiren bolsa. Menim şolun üçin otur, men özüm olardan aýrama. Ýöne şol döwür opozisiýa ýol başçylyk eden adamlar, olaryň 3 topar, birim däl, 3 topar. Öz aralaryny ýa-da kemin aýdysyn ýa kürsü paýlanşygy bar. Olary diňe şol Niýaz Faýry kürsüni almak gerekdi. Şo kürsüni öz aralaryny paýlaşyp bilmediler. Şo paýlaşylman üçin 2007-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna Awstriýanyň paýtagty Wienerda geçirilen şol halkara guramalar Ýewrosoýuz hemmesi gurnady şol duşu. Şo taýda ine şo kürsüni paýlaşyp bilmän bir-biriniň ýüzüne tüýkürip çykyp gitdiler, depip gapyny. Ine opozisiýa aýsyrlar da näme üçin onu çykyp gaýdarlar? Näçe edip şu halkyň öňünde talap etdiňmi? Aýdyn, näme üçin çykyp gaýtdyň? O awdyky ölüp durup, bara hana ýeme Nur Muhammed Hanaw ölene Hudaý berdi, Orazow bar. Aýsyrlar näme üçin şo taýda depip gaýtdylar şo gapyny? Şo taýda üçünem ýazmaly arzany biz ýurda dolanjak, şoňa bize gaýt dolanmagy mümkinçilik berin, biz halkymyza mümkinçilik döretjek, demokratik saýlaw geçirmeli. Etmediler. Etmediler. Şondan soň, şu Gurbanuly saýlanandan soň opozisiýa sözüniň o harpam ýok. Ýok, bolmady. Ýene de sag bolup şu internet döredi. Şu internetiň üstü bilen halka öz pikirlerimizi ýetirmäge mümkinçilik boldy. Azatlyk radiosynyň biziň her bir diýen sözümiz geçmedi watandaşlar. 10 minutlyk gürlesem, şoň 5 minutyň kesip aýrýarlar. Ay biz radioň içerki siýasatyny alyp barýar, daşarky siýasatyna gawat gelene. Prezidenti beýle kritik etmek bolanak, ýa-da zatlar aýtmak bolanak.
İnne hedil İslam zadyny aýdyp bermeli. Ýöne şu aýdylmaly ýerde bir döwletli halk bahbitli pikirdäli agzyna gelen aýdyp oturan adamlar orta çykdy. Onu bir siyasetem derler. Ondan o nirden opozisiya dörüyor. Nirden partiye dörüyor. Devlet yok görünü, hükümet yok görünü. Hiçbir registrasiyadan geçmedik adamlar. O neydi böyle böyle. Düşünüp bilen kimalle alır bunu. Şol yankası doğru verlek geçtiniz. Senin kemiyeni saparağı. Tapağıdı yok. Şol keserip yataysa näsli tohum bilen gurban boly. Ýöne şolaň öňünde 10 sany punktdan ibaret ine oýly talapnama. Ya şol hökümet 20-nji maýa çäli şu talaplary ýerine ýetirir. Ýok, ýetirmese de diýmek ol şu talaplaryň ählisini biz özümüz ýerine ýetirýäs. Hökümetim taparsam, getirersem goýarsam. Ýöne şol hökümet wagtlaýyn orta umumy saýlawlar geçýänse, täze parlament gelýänse. Onun anırda parlament hükümeti vaatlayın hükümetin möhredin uzoltmak on bir palçıdan bilimde on şu parlamente gelen deputatlar çözer ona mıkbal. Yönü şu zatlara getirilecek bolsumal bulunulya saparağı. Doğru verlek geçti. Murat ne çögün mari inni sonunda ne edip şu talapnamanın üstünden böküp sonunu bulaştırmalı, garıştırmalı, halkın ünsün başka yana soğumalı. Yok olmaz. Başka yol yok. Başka yol kaos. Suriye yali, Libya yali, Irak yali. Onun Türkmen birbirine kırılıştıracak böyle alır. Onunla gitsinler de özleri ilkinci günün şu tak barsınlar. Biz bilen den hatırda barsın, ondan nahil bolya, onun halk olur öz bahasını verir şu tay. Özler berde Avrupa'da duracak, halkın mesarufka edecek böyle alır. Olmaz o. Edille yamsul oyun 3-4 gelir. Kime dennem ben hemmezin fakit bilen aytıp berin. Yani şu köyüne zamanı aktarmanın yemesi yok. Zerurçuluğu yok. Şu an bizim etçek işimizin bahvidini şu zatlar ağzlarımızın bizim utuyan zatımız yok. Biz utulluk bütün halk bol. 30 yıllar ine iki diktaturan aşağına yatıyor. Şunu büyük kökü damarılıyor. Şu sistemi ayırıp yerine täze sistemi oturdulmasa on başlığına ayır, götlüğüne ayır, ornmasarına ayır, ministrin çalış yeni düzülüğün köy. Yeni düzülüğün kırıcı. Ütköcek zat yok. Ona adamdan doğru düşünmeyi gerek. Hiç kime karşılığımız yok deyip nesine de kaydıldı. Gelecek bolsalar hani 3 aylap Türkmenistan'ın radyo televizyoniyeti şolun ihtiyarını düşünürsünler halkı. Etsem petsemini, programmasını, neymesin. Halk samsık değil, akşadır. Bilir, kimi saylamalı, kimi saylamalı. Yöne bıtaydı. Edilecek bolyan işlerin önüne bevedat özlerine azat çıkan. Yine de üstüne bevedat basyalar. Saman aslından su koy verirler. Ol oyunu eyyam 30 yılda oynamadın çıkardınız. Biz atları içinden görüp sapara hakimiz 30 yılda görmezimiz çıktı. Siz adam ağırlat bilmeyen. Ağırlatmaya da hiç kime yol verilmez. Taze Türkmenistan kurulacak olsa kanun yağdayda kurulur. Yani bir adam ayırmalı, bir adamın iyiliğine düşmeli, bir adama tavin olmalı. Devleti yurdun bir topbağı dolandırmalı, sonun aldına karancaklamalı. O siyaset geçmedin. Biz 20. asırda yaşayıp oturuyoruz. Sonun için saparağa aytacak olayan zaten kemiğine aydın. Size de şol düzülen programmamız bilen, şol edilmeli işimiz, maksatnamamız bilen gidivermeli. Sağına da seyretmeliler, çepine de iyizine temboli. Biz dini öz etmeli işimize üns verelim, öz işimizden bolu verelim. Aydiyana, ola kakası ölünmüşün. Özü, oğlu, aklı sol tohumtiyci bilen erti tavıda sal uğraşsalarım. Bize bildiriyen yeri yok. Yani diri gerek namşın eden cinayetlerini cevap vermeli olan adam. Niye alttan başlar? Näme edipdirler, nira çıkarıpdırlar. Nerede yatıyıp oğurlanan pullar? Kimden cüvizin aysi devletler aktarılır. Son için ol bize diri gerek. Bize onu ölenem gerek. Ölüm dile, onu düşmanı ölüm dilenden özüne sağlık dile diye Türkmen. Biz özümüze sağlık diledi. Sonra hiç çok bol. Mene kıyıska çaytsam sol. Yani men padrobnostunu enik şanine girmeyen. Yani yine de bir zat var da, yani bir zat ayttın sapara, şu ölüğün arkasından ya ölüğün adından siyaset yöretmek bolun aktı.
Yine sonu yoradı bu tüylosuna. Bir wagt ölüp giden adamlaryň adyny özlerini tutarıp edip yine biz şoň miras düşöri ya şoň iýini işini dowam etdirjek. Onda gelin hem arhiwa salyn kim näme edip. Aralyn da Türkmenistan. Näme üçin şugun kun men oppozisiýa, men partiýa, men dwejeniýa, men hereket, men bereket biriniň agdyndan bir söz eşitmedim. 1 ýyl ýarym dowamında bara. Bizim illüstrasiýa arady, bizim şu KGB arhivlarynyň açylmagyny ikellep gollaýar. Sebäp pribaltyk döwletler nädip arassalarmy? Şol arhivler açylansaň arassalarmy? Şol illüstrasiýa geçilensaň arassalarmy? O kynlyk bilen geçýän ýöne o döwlet ana geçen 30 ýylda Ýewropa döwletleriniň hataryna girdi. Şonu etdirmejek bolýarlar bile. Dili baranak, öwürlenak. Sebäp näme üçin? Şol illüstrasiýanyň içinde çok KGB arhivlarının içinde öz atları bilen öz eden işleri var bir topar adam. Onu bıtayda dilime getirip aydanın peydası yok vatandaşlar. Onu yurda varımızda halkın önüne aytmak. Sonra koy devletin täze saylanan baş prokuroru talep edip getirsin onlar yığnasın dünya haýsy çetinle de bolsa. Bu näler boyunna eden jenayetler bilen. Siz doğru düşünün. Geçen 30 ýylda Niyaz ya on rejimi öz başına yaşap ya öz başına adamlar tutup basanlar. Bir topar adamın ýeňseden eden işleri var, jenayetleri var. Bir bak ýyllarça müňlerçe adamlar ýok edildi. Diýen söz üçin, ýazan hat üçin, eden hereket üçin satdylar ýeňsesinden. Indi şu zatlara jogap bermeli. Köpüsine tecrübesi akıllı bolan üçün ýok etdiler. Elbette. O köpüsine tagma bastılar. Kes çıkmasın deyip. Ýöne Murat men biraz tariha seredýände. Men pikirimçe Türkmeni ýanky Bedredäki leňeç nemesi wada fenomeni wada. O Türkmen ummatyny bir 5-6 bölüp durlar. Yani Türkmenistan'a, bir bölegi İran'da, Awganistan'da, Irak'ta, Suriýada, Türkiýede. Yani 6 bedreň içinde leňeç, şoň içindäki leňeç biri aýaryndan çykyp aýaryndan çekilýär-de. Biri şo bedreden çykyp bilen okda. Bizi şeydip Türkmen ummatyny şolar ýalak dizayn edilipdir de. Şon ben betmem, şon alak biri ýoňa çykyp berjek bolsa, şoň aýagyndan ýapyşmaly. Şolar ýalak onu medeniýetimize tiňdiripdirler de. Täp desturlumyza çenli. Şolar ýalak nemämiz bar, biziň geçmişimiz bar. Onu şuň kağıdymda bedir şon alak. Buna bir 100 ýyl akyndan berbetdir. Ve 30 ýylla 2,5 metre 99% degradiýe etdiler. Bu 50 diplomlusam şo degradasiýandan aýnalan. Bir Türkmen sudurumyz biziň däp desturlarymyz bar da. Medeniýet diýip nemäme oňa ýeremokda. Şo däp desturlar şunu ýöne özmöde taklap durunda çok bolmaly. Oňam içine sıçypdyrlar. O da gaty düýpli bolmaly. Şular ýalak näme çydap bilen bolsa. O döwlet täze Türkmenistan gurmaly da üýüşip ýatan kadrlarymyz ýok. Türkmenistanyň jeminine ýok. Türkmen ummatyna ýok. Boleli. Ştaýda bir zat aýdy tapara. Şo kadr meselen birçe sözlem goşaýyn. Şol 91-nji ýylda ýanky meclisiň komitetini şol ýanky bir giýilgen mesele seretdik de. Şol öz goşulmazy düşsek, bularyň kadr sastawyny nerden almaly ofitserler. Şonu seredip gördüm. Bütün SSR'ın genişligine içinde
milleti Türkmen ofisierlerin sany şol leytenantdan generalı çelli jemi 345 adam. Jemi şol 345 ofisier bilen şol Türkmenistan saklap bolarmy? Ya şol goşun elbette ýok. Ine şol döwüren Türkmen gysılıp saklanyp bu ine şol ýere sokulan şular ýa hemme ýerde de kader gysıly şo Sovet zamanynda bar. Ýykylandan soň o barjasyna many dargatdylar. Ýok etdiler. Kökü damar bilen. Intelligent maşgalan aklysyny kül etdiler bilen. Bilmediklerini bolýarlar. Bilerler. Entek ýol açylsyn. Ýurda barly. Ine sonra hemmejigine gije güni çykarşy. Ukrainada geçirilen tarihi şol Sovet zamanynyň tarihini çykardylar da. Şol iýligini günne aýdyp 10 ýylla etdiler şo peredaça. Какой страну мы потеряли? Inde biz ýazar şo taýdy. Каких людей мы потеряли? Nähil biz talantly adamlarymyzy ýitirdik. Hökümetiň emri bilen şol ilmli bilimler bir satarlygy üçin. Şol ine bar şo şinnakiler. Şol edip bererler. Ha, KGB agent bolup işläp bererler. Hemme bar sapara. Nire gitsin olar? Ola pikir edýär, Gurban uly ýakyn ýok eden. Ýok. Ol arhivler gerek adamlar wagtyny on kopýasyny alyp giýlemeli ýerine ýam ýoşup goýdular. Gerek gün çykarar. Olar çykaramaz. Nire gitsin? Şondan gorkup ine şu zatlaryň öňüne badak atýar. Men ir düşündüm, şu daşyň nakylary, şu grant alyp bererler bar, halkara grantlar alyp bererler. Şularyň hiç birisine Türkmenistanyň düzelmegi gerek gelse para. Näme üçin? Sebäp onu bilen alyp oturan pulundan kesiljek. Türkmenistan'da da iş edip onu kazanıp bilecek adamlar değil. Absolut. Ol şol jurnalistlerim şol, yazıcılarım şol, siyasatçılarım şol boldy. Bir wagt näçe milyon dollar bilen holtumuna gitdi şu 30 ýylyň dowamında. Şo halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyny. Ýok, biz şo alan hakkymyzy ödedik, biz şonu biz halal kazandyk diýsin. Hananla näme üçin halk şuň kuna şerli diktatorun ýa diktaturaň aşagyn hani eden işler. Halmurat eden işleri diýen bolun ýöne şolun hemmesi hünärsiz adamlar. Öz çöreğini ödüp birdat edip döredip yaradıp çöreğini tapacak adamlar däl şolun 90%. İçinde 5 şubadır bolun ýöne agyrlykly, kärli, hünärli, o galam tutyan, o kelli işlediyen hep seyredip gören katlı telçektir. 100'den 90'sı boştur. Onun şuları alaklattan eklenmeli. Başka ne mi denip? Türkmenistan'ı var anda da yatvi milliyle de atıyor. O tadı da burada öndürmeli, döretmeli, yaratmalı. Hakiki. Yo bular ömrünü elini pil saklap yerde penadan derse para bular iş stajı dine in ağır elini götüren kalanmalar kağıt başa zat yok. Yani solum halal hakkın edolsalar neticede. Hanının halkımızın anı düşüncesi. Hani bulan birazdan pozisyası halkımızı östürmeler bu adamlar. Öngde varıcı olayan olsalar. Onu demek bunların diktatura hizmet eden adamlar var ya. Şolara drone'u gerek şu diktatura. Bunlara kazanç seçmesi var hizmet ediyor. Halmurat bunları hiç vakt yitirmeli, yitiremde o. Bundan ağrıyam demetmeli. Bunu mine kän vakt sarp ettik şolar için. Şoň için sözü Aydın'a vereli. Aydın'a vermezden olur bir kızı aydın sapara. Aslında hiçbir adının tutamak tutacağım der. Yurda varamızda gelsinler, hani özleri eden işler vardı, halka özleri hasabat versinler. Belki biz yanlış yani. Aytsınlar halka. Yöne diyecek bolyan zadım şu geçen bir suutka yarımın dovamını telefonu gırlara getirdiler. Millet zannediyor yurdun içinden taşını. Hanrada sol aydılyan doğru mu? Ay ine özünüm zäherläpdirler, oğlunum zäherläpdirler, ay on eýdipdirler, beýdipdirler, köşüň içinde meheme bilen polis uruşýarmyş. Nähir görürüm. Bir
siyasata giren adam bir levzinne bir razı halallık bolsa ýaşydy. Halmurat bu yankı koordinatörünü taptık. Ödül. Yani, Bir de neme kemine yetsek sapar jana diye. Almada da onun deme diye. Näme çıkan dok dip çıkaydı diye. Näme ekrana çıkan dok dedi. Son ilkinci günlerde bir de çıkan son. O Onu yavardı da kalır. Milisiyan mayoru mu, kapitanı mı ne bileyim öyle. Son partiden gelen. O şolun hem meclisinde oynap çıkıptır da. O biliyor. Haberimiz var. Yemek apara onu aydına söz verirle so bilen tamamlay. Benim yolun gelip gün efire girip dursun. Bor Halmurat. Yadı olatayım. Söz aydında onu. Menem gysgaça aýtyp geçeýin. Söyle. Yankı opozisiýa bolanda vatandaşlar bärde aslında bunun altında bir gyzykly zatlar bar da. 90% adam şu zatları bilen ogam gyzyklanmam gören okda. Gerek däl diye. Aslında şu altyapı diýilen zat şu siyasi arenadaky şonu hiç kim görüp bilen ok. Indi opozisiýa ben uzağına bilemek yani 50 yıllık dünyanın hemme devletlerine, dürlü devletlerine seyredip gören o atın opozisiya nirde var, diktaturan kaptalında vardır. Hemme yerde şon yalı. 95-90% şon yalıdır. Diktaturan karşısında vardır. Diktatura güçlenip başlaya opozisiya güçleniyor şotaydı. Näme üçindir. Ondan son opozisiyaların yankı nämesine seyretgende olan vizyonu bolýarmy? Ya olan islegleri mi? Demokratiyadır. Yine şu taýda demokratiya diyen söz var. O sözdür. Hemmeň ünsüni çekken bir sözdür şu demokratiya sözü. Indi yankı opozisiya bir döwlet hakynda, millet, halk hakynda alady diýe gurrun edýär we demokratiýaň üstülen etjek diýe ýa-da demokratiya diýe. Ýöneköy bir zat İslendik çeşmeden, yine şu ılımı çeşmeden, dünyanın 1000 yıllık tarihi bilen bilelikte alın, araştırın. 2-3 gününüzü gitsin, şonu öğrenin. Devlet näme, hükümet näme. Ve müňläp makala taparsınız. Yekece yerde şu devletin düşündürülüşünde de, hükümetin düşündürülüşünde de demokratiya diyen söz geçýän däldir. Demokratiya sözü devlet kuruluşlarında yok. Misal için devletin yankı düşünce değişli bir aýratynlygy bolýar da devletlerin 4 sany var. Yankı unitar devlet, ondan soň federasiýa, konfederasiýa diýip şoň ýaly ýene bölgeli devlet bolýar. Şoň ýaly 4-e bölünýär. Misal için bu düşünce nämesinde devletin şu taýda demokratik devlet diýen söz ýokdur. Bolwan bilmeýär düşünce guruluşunda. Ondan soň devletin öz ygtyarlygyna görä devletin bir görnüşi bolýar. Olam ýalňyşmasam 4 sany bolmaly. Yani monarxiya, soň teokratik mi näme bolýar, dini tarapdan näme diýen döwlet. Teokratiya. Ondan soň näme var? Respublika var. Soň ýene bir sany bolmaly. Ýadyma düşen 4 sany var. O 4'üsünde de demokratiya sözü ýokdur. Bolýa indi o taýda demokratiya ýok. Bu döwlet kuruluşlary, hökümet başka zatlar, vatandaşlar ikisi birbirinden başka zat. Indi hökümet näme? Indi hökümete gelýär, hökümetden el hökümetler var, monarxiya var, diktatura var. Ondan soň meclis sistemaly näme hökümet sistemasy var, hökümet bağışlan. Bu awa parlament var, soňra prezidentlik sistem, soňra yarım prezidentlik diýip sistemalar bardy. Bular hökümetin sistemalary. Olaň içinde de demokratiya ýok. Ýöne näme üçindir opozisiýanyň isleýän zady ýok bir zat. Demokratiya isleýärler. Demokratiýada ýokdur. O diňe yalandan ibaretdir vatandaşlar. Söz azatlygy diýseniz ben inanan, o söz azatlygy bir kanunyň goragy aslında bolýan şahsiýetiň pikirini, düşünjesini gorayan bir instrument diýeli. Olam hökümetiň guruluşy däl, döwlet guruluşy däl. Indi 1000 ýyllap şu zat ine 1000 ýylky taryha seretken hiç ýerde bir demokratik döwlet guruluşy ýa-da hökümet guruluşy, hökümet sistemasy bolmandyr. Bizem gelip şonu Türkmenistan'da barlak görüldi diýeniz mi? Näme üçin demokratiya diýeniz?
İkinci bir aytacak zadım. Men bu zatlar vatandaşlar, men düşüncem değil. Men öz düşüncemi sorasanız demokratiya, bu zatlar hemmesi bilim, ılım tarafından öğrenilyen adamlar. Bu bir yılda, 2 yılda düşünce değil, 1000 yıllık bir düşünceni, ılımın cemlenen yerinde demokratik sözü yoktur. Devlet ve hükümet şu iki sözün näme ya şu iki zatın näme öğrenen atınız, şu sözü gavat gelmersiniz hiç yerde de. Indi nämen aydayın, birleşmek meselesi vardır. Birleşmek ağzıverlik değildir. Ağzıverlik başka zattır. Birleşer yalı biz bir molekulaya atım değil, birleşip bir zat emele getirer yalı. Bizim her birimiz bir şahsiyet. Ağzıverlik değildir birleşmek demek. Tersidir birleşmek ağzıverliğin. Özem birleşmek işi iyice çekkendir. Hem işe. Yönököy bir zat aydan hem men tanayağınız yine Google deyip bir firma vardır. Yani internette browser. So Google'u hemme tanaya hemme sonra yine ne bir çoğun yalı üstünlük kazanıp bildi Google. Yönököy bir zat aydan Google'un misal için yankı reklamı bölümü vardır. Birem interface'ini işleyen bir bölüm vardır. Ondan sonra birem nämesi vardır. Finans nämesi bölüm vardır. Şu bölümlere seyretken velin içindeki adamlar birbirini hiç hili tanan okşolar. Şolar birleşse iyi işlep bilmeye. Şolun her bölüm näme için ayrı bolýar. İş etmek için ayrı işler edilýändir. Ýöne şolun hemmesinin vizyonu birdir. Vizyon diýende ýa-ni öňündäki maksady birdir. Yine bizem berdi näme diýes? Türkmenistan, täze Türkmenistan neslimiz üçün bir yaşap, bilimli, ılımlı kadrların yetiştirilip bilinecek bir sferasını döretmek. Şu tayda bir şoň ýaly şert döretmek. Ine maksat. O maksat ertire bizim çağalarımıza da şu maksadı geçirip bilsek, olaram öz çağaları üçün şon eder. Olaram şoňa geçirip bilse şu maksadı, bu maksadın izi oturmaya. Onu el maksat dolara men diktatör ayıracak yine. Berdi Muhammedow ayıracak deyip maksadın var. Ertir ölse sen maksadın hem ölýär. Oň ýaly maksat olarmy? Oň ýaly vizyon olarmy? Yine şu zat son bir kızıklı bir zat. Yine şu Google'un CEO'su yanlışmasam 27 ya 28 yaşında Hindistan'dan biri son CEO'su oluyor. 27 yaşında. Ve şolarım ne birleşip işlen ok, birleşen ok. Yönü ağzıvirliği olalım deyip ağzıvir olmadılar. Onun bir vizyonu var. Hem mesela şu vizyonun aşağında işleyeler diye. Bir maksat için işleyeler. Ağzıvirlik diyen adam yine şu zattır. O zatları karıştırmayın. Sözlerin her bir sözün öz nämesi vardı. Birinciden şu sözü, demokratiya sözünü bolýar. Siz ananýaňyz gowy gördüňizde şu sözü. Şonu kelläňizde canlanmaly bir zat. Demokratiya diýende näli bir zat. Şonu canlandyryp bilýäňizmi bileňiz ok. Bilmeseňiz nädip kabul etjek onu. İkinciden hem yankı näçe sany şu döwlet guruluşy, hökümet sistemalary barada yankı makalalar vardır. Edilen işler vardır ya da hukuk sapaklarında berilýän nämeler vardır, materiallar vardır. Şolary öwrenip görüň bir yerde ya şu hükümet sisteması demokratik sistema diýip görmersiňiz ya da döwlet guruluşy demokratik döwlet guruluşy ya da demokratik düşünjesi diýip hiç zat ýok şotay. Yine demokratiya hakynda men düşünýän zadyma şulardan ibaret. Elbette ýene näme bardy? Mesela en demokratik yurt dünyada Amerika hesaplanıyor. Yani nemelere göre. Yani şu tayda da kanunlar üstündür. Yani diyecek zadım yani aydın ayttın ha federal devletler yani devletlerin kuruluşları vardı. Federal devlet kuruluşu yine şol neme seyretmeye de yani kanunun gücü var. Her nemenin velayetin diye aydalı. Amerika'da yani federal velayetin özüne değişli kanunları, düzgün tertipleri var. Yani respublikadır. Mesela yeni de bir zat var. Amerika ölen değişik kızıklı bir zat. Amerika kurulan vakti cumhuriyet deyip kuruluyor. Yani respublika. O cumhuriyet deyip. Edil bizim Türkmenistan 24. yılda yani bundan yakın 100 yıla yakın yıl bundan kurulandı. Cumhuriyet deyip kuruluyor. Edil şonun yalam Amerika'da cumhuriyet deyip kurulandır. Hazırem cumhuriyet şeklinde dolandırılyandır. Yani cumhuriyet demem kanunun üstünlüğü demektir. Kanunun üstünlüğü bilen kurulandır. O
demokratiya elbette gowy zat ýöne onuň belli bir ýereçeli gelip bilýän ýeri var. Ondan köp gitse olay ýa meni döwleti bozýar. Ýani pikir edin, döwlet bir adamyň elinde nämeler edip bilýär. O ýalňyş adamda bir adam diýenim, ýalňyş adamyň elinde. Bir ýalňyş adamyň elinde o görüň Türkmenistan näme ýagdaýa sokdy. Indi o milyonlarça ýalňyş adamyň eline bersen güýje olar näme der ýani. Yok, kemine aslında şu bazda demokratiya yine kapitalizm diýip bir düşünce vardır kemine. Yine şonun ýalyrak bir zatlarda. Kapitalizmi şu gün düşündürüp biljek adam var mı? Doğulu manasında yok. Yok. Kapitalizmi hiç kim düşündürüp bilmeýär. Her kim özüçe düşünýär, her kim özüne göre düşünýär. Birede şonu nämet ýat bir kili şekillendirýär da. Demokratiyada edil çoň ýaly, ol yok zat aslında. Diňe sözde var, her kim her hili düşünýär. Her hili nämeleri var, düşündirilişi var. Ýöne el bilen tutup boljak bir ýeri ýokdur demokratiýanyň. Başlan ýene bir zat aýdyk geçjek, ine demokratiýa gurulýan däldir. Demokratiýa döreýändir. Nädip döreýär? Mysal üçin demokratik kurjak ýok, gurup bolmaýar. Demokratiýa haçan olar? Haçan ine täze Türkmenistan diýäs. Täze Türkmenistanda şoňa halkyň 70-80% gatnaşan ýagdaýynda şoň guruluşuna. Ine şo taý sen isleseň hem demokratiýa bolýar, islemeseň hem demokratiýa bolýar. Onu aýtmasan, şo sözü aýtmasaň, men muny öňe aýtdym. Sen şo demokratiýa sözüni hiç ýerde ýatlamasaň hem halk şol işi eden wagt, halk şoň içine giren wagty ine şo taý demokratiýa bolýandyr. Deme aýdym menem şu meselen nemesini bir sözlem goşoýun. Ne biz yerli hökümet diýdik de. Ne Türkmenistany 150, 120 ya 130 sany konkret belli däl, onun üstüne işlemeli. Yani şu wagtky dil bilen etrap ýalak ile ya on Türkmençe ne adyny goýortuňy hökümet bolýar da. 150 sanak diýip alaly. Şo 150 sanaň her biriniň öz Türkmen başçysy bolýar. 150 sanak Türkmen başy. Ol Türkmen başyň ýanyna da bir iň bolmanyna 10 sanak adyndan ýani deriňe barlaw, o kontrol, o ýani kömekçisi nemesi adamlar bolýar da. Olaram bu taýk saýlanyp barýar köpsi. Onun köpeldiýän bolyn 1500 sanak Türkmen başy. Onun ýani regionlar var. 14-15 sanak region. O taýda da şolar ýalak. Gara 2000 goloy Türkmen başy bolýar. Buloňam hiç biri Türkmen diline terjime edip aýdýarna. Düşünür ýalak. Hiç birem ömürlük gelip bilmeýär. Hiç wagt. Mümkün nälet. Ýani etrafda men ömürlük prezident şo taýk neme boljak diýip bilmeýär, o taýla bilen gelmeli. Onun ýerli neme. Öz büdjetleri, öz nemeleri bolýar, öz haklary, hukuklary, özüm konkret nemeleri bolýar. Borçlary, jogapkärçilik nemeleri. Çydyklary belli. Kanun bilen. Hem demokrat bolmasaň bolýan. Yani häýlek diktator boljak diýdiň bolup bilen ok. Da döwlet bu zatlar hemmece döwletiň guruluşuna bagly. Şonu dogry gursaň, şolary alak, şuňky alak batkan içinde ýatmarsyň. Ol merkezden ýani Tawadardaky, ýa Guşgudaky ýoluň nähilek geçäni bilen oklar. O demede suwdanlary bentleri ýarlyp ýatyrda. Şoň nirdediğinden bilen ok. Merkezde boldy, şonu alak boldy. Ýöne yerli hökümet bolsa oň ýanyna. Öz defa öz güýçi var, öz nemesi var. Ýa-da deýkeşler aratalap bilen oklar. Biten dünýäni şoğur alyp ýatyr. Oň nirde nähilek geçenden bilýän adam ýok.
ne merkezi demedilerinde ne devlet sistemasının yanlış kurulunda işleyiş demedi şunun alaktır. Bolmasa yerli hükümet şu at var formalna. Hem de adı formalna da yerli hükümet var yine etraf demek yerli hükümet demek de. Yönü seri işlesi olmasa, ihtiyarı olmasa etçeklerdi ne mi? Hukuku yok Sapar abi. Hukuku olmasa. O üstünden yok oradan demek öğreniyorlar. Pak tekmeli, buğday ekmeli yerler. Okuçular şu tak çıkarmalı yerler. Başka nemeti yok. Onu oylayan mesele yok başka. Halkın cınkı çıkmalı yerler. Onu Sovyet nemesinde kov edip oturttular. Sebebi 60'lı yıllar içinde dayıkanlığın pasportları yok. Dokument veren yoktular. Şu taydan çıkmasın diye. Bu kulçuluğun bir formatı, şu formanım şu an devam ettiriyorlar. Gelen yerlerim şu. Şu arada bir ilmi iş, ya bağırlı iş var mı? Devletin statistikası yok diye neyme yaşayandan bilin okulur. Çıkardılar Sapar abi. Türkmenistan'ın statistikası yeterli gelmeye deyip devletlik nemesinden, statüsünden çıkardılar. Sapar abi. Deme Hasapesi kitabım yok Sapara. Ağzına gelen neydi otuyorlar, şunca planlaştırdık, şunca yerine yetti. 10 götürüm ösüş oldu. 5 götürüm ösüş oldu. Nerede onu ösüş? Hanım netice? Her yıl mesiyeli. olur aydar yine bir zat var biz bunu aylar bundan aydın bilen gürleşende ortaya çıkıptı da. Yankı demokratiya değişli bir mesele. Yine demokratiya demek köpçülüğün kabul etmeyi değil bilniye. O yine hazır Kur'an ulu yine o hiç kim karşılık görkezmese, o görkezmeden de 30 yıllar mesela dine Kur'an ulu değil, diktatura. Köpçülük görkezmedi. O köpçülük görkezmese demek yani bu demokratiya oluyor bulan. Yani demokratiya ildeşler iki uçludur. Bu kovan bolup bile, erveden bolup bile. O şonun için ervet bolmazlığı için kanun bilen çeklendirilýändir. O kanun nemedir? Gönüdür, keskindir. Yani kesen yerini kesýändir yani şonun ýaly gaýdan ya deýen yerini kesýändir. Ve göz gönüdür yani bir manysynda o o şunun ýaly nemetmeldäl, o kanun bozmaldäl ýa-da Türkmenistan aýdaly cumhuriyet döwletidir diýip aýdýar ýa şu cumhuriyet dälmiken diýip şonu maddany okap düşünüp bolmaýar da. Ikinji manysy ýok. Şoňa kanun diýilýär. Ýöne demokratiýa ýene seredin Kur'an olup çykýar bir karar kabul edýär, alkışlaýarlar. Demek bu demokratiýa bolýar. Yani şu taýda çykyp da öz pikirini aýdan ýok. Yani öz pikirini aýtman, hemme kim sessiz galyp hatda onuň üstüne çepek nemetmesen kabul edýänliginiň bir işaretdir. Sessiz kalmak yani köp yerde. Esasen hem şol hökümet cemiyet aravatnaşanda. O da televizyonda bana sana demokratiya gerek boldy diýip çapakça muhtar adamlar görkezýärler. O yine iyileşler yani. Onu şol demokratiýany Türkmenistanda gatyga oynadylar. Yani hiç kimin habary yok ondan. Demokratiýany näde oynadylar? Halk maslahatı diyen sözün yine demokratiya demek tercüme eden wagtyň halk dolandırılışı demek. Halk näme şol upravleniýa diýilýär da. Halk bilen dolandyr. Yani Türk halk dolandırışı variantını ettiler. Dolandırmak demek Türk'te gadaklamak diýär. Ağlamak diýmek. Indi şu Niyazov halk maslahatyny döretdi. Halk maslahaty hem kanundan üstün oldu, konstitusiýadan. Sebäbi näme üçin? Türkmenistan demokratik döwletmiş, bulam demokratik partiýamış. Yine demokratiýanyň edýän işi. Döredýän bir sana halk maslahaty diýip adyna tapawy ýok, sen içinde adam getiren ya adam eşiğini giydirip bir näme bar iki ayaklı diýip bir zat getirsen şulayam ady halk maslahaty olan üçin eýem geçýär da yani konstitusiýany geçýär. Yine demokratiýanyň edýän işi, demokratiýanyň mewesi şol. Aydın yine de şu bilgiye gelýär. Bilgi. O bilgi olmadan sizi diýre galyp barýandan bilmersiňiz.
O demiş üstüngüzden aylak eksperiment geçirilenden bilmerseniz. Ağzınızdan aşağı etmez. Görüğünüzden ne şuunku neme yalak. Görünün apısında kul yalak. O çoğu da kail olup görünürüm katıken. Bu da gendat. Ne milletin, cemiyetin degradatı edilenlerinin tuğutuna basçı. Birinin apısında kul olup yaşayan benim şundan hoşarlayan. O bahanacığım tap ya. Deliliye de Türkmenin bir etaatin emesi vardır. O kadimden gelen huyhiyatiyeti vardır. İslenlik daha deliller bilendir. Katı ervet sattı. Safara bir misal vereyim. Şimdi iyilleşlerimizle köprek havarlaşan esasen hem ayal maşgalalar telefonda gürleşip duruyor. Şol işleyen yerindeki sözünü bölüyor da on etmez geliyor da sesini iştiliyor katı neme oluyor. Nemi değil herhalde onurunu kırma nemesi var ya Türkmence ne ile oluyor. O demeye Ya milleti ruhtan düşürüyor da. Ya bu iyilleşlerimize bir neme görüşünü alıp barıya yöne bir öyde kalıp pul kazanyan yeri iyilleşlerimiz çeklendiriyor yani telefonda gürleşmelerini o ya da belli bir boş vaatları yani hemmesine onun yağlı değildir yani deyip bilecekler yani köpüsünün kişi onun yağlı. Ya ayalı izlere şol bir yere kayta yuğduruyorlar ha onu bir kan işte ya. O neymemiş bağırlap görüyormuş, o pul veriyormuş. 12 saat adam işleyen oldu. 24 saat işleyen yağlı bir yağdayı var. Ertir turuya iş edip başlaya akşama açelli. Ondan sonra sen şol başka yerinin öğünde yaşayan, çekinip yaşayan bir ayratin bir inanma ol ya da dünyadan uzak bir dünyan görüyor Altay'da. O kazanyan pulun hem gönü Türkmenistan'a uğrayan Türkmenistan'da da pulun yegenler karşılığa var ya. Yegenlerin nemesinden dolanıyor. Onların iyi işine, nemesine peydası değil. Ya, şonun yağlak bir düzgün tertip var illeşler. Yani bunu bir düşünmeli hemmemiz. Ya, biz hem bunları ön düşünüp duramız yoktuk. Son bir yılın içinde görüp dursan hem zat ortada. Kakilik yağlı ortada diyorlar ha. Yani bunu görmeyini istemek gerek. Kakiliği avlayan adam o şonu görmeyene niyet ediyendir, şunun için görüyendir. Keselliyerler, ölüyerler, ne iyiliği, ne ölüm iyiydi, ne ölüm. O ne şu ölün görülürüm. Yani bir hosar, bir yarım hosarı. Şoğa bir iyiye çıkıp bilen ok. Bir onun kömeği edecek olsan onun çekiniyerler. O adam yalak ölüyorum bilen yok. Ne yeten yerimiz şu. Bir adam şekilli. Yaşamadın. Yani adam şekilli ölün o. Ben yeni toprağında gömülme emeğim yok, şantınım yok. Ya, bu zatlara namus ediyenim yok. Adamlar yavaş düşünüp başladı tapara. Biliyorlar, duyuyorlar. Eğer vatana dolanmasalar ahiretinin durmuşuşları yalak pazgaliyadaydı kuturcağını. Onun için görüşmen gereğini de düşünüp başladı. Emmesi değil elbette. Öbür görüyen 30 yıllık ulçuluğa salınan halkı ağını düzeltçeğim olsam bir yılla düzeltip bolanak da tapara. Doğru. Bilim yetmezçilik katı duyuluptur halkımızda. Yetişibilligimizden aytıp otur, yerlilerden hana yaşlar düşünürüp aytıp otur. Yine şu zatlar okan, şu zatları seyredin, hiç olmanı bir yıl vaktini sarf edin değil. O 1000 yıllık tarih var deyip aytıp otur. Bak canınım aydın, ola şu 1000 yıllık tarihi seyredenden gidip bir saat işler, bir kuruş pul kazananını çağırlar için şon özlerini peyda biliyorlar. Ulum okanlar. Yine onun bedbahtçılığımız elbette.
Nesip bolsa watana dolansak ine bulary okumada mümkinçilik törer, işlemäge de olar hem başga da öz çağalaryň arasynda toprağını adamlar derler alıp çıkar Türkmen bir hemme taraplayın bir okuyuplu düşmü aklı yetide adam olmalı geçmişimde teresi. Yani şu ikisi diktatör olur bir yuka katlığım yok etti de. Sonra düşünmemiz gerek şu tragedi oldu. Hemmemizin önümüzde dur. Hemmemizin betbaşlığımız bir adam kadar. Şu tayda yok olan denan men ayarlığım ya men gıydım yalçağı. O ne için biz ona kıynanmalılar, ne için duygudaşlık etmeliler, ne için biz ona arka çıkmalılar. Biz bir halk, bir millet, bir devlet bolsak şu zatları edemeli. Yo nikroluk berende de şoňa da garşy çykýarlar. O Ödüm kostarlar garşy çykýar. O bizim planda adımıza azar berýärler. Soň biz ýyzymda dolamyza azar bererler. Dip o da ölün. Ýa-ni Türkmenler soňky 30 ýylda 10 miňlerçe menniýen döwlet adamlary bar. Şolong ýurdun täzelerine birine nikroluk berdiler mi gadetdi? yok. Yok. Verenaklar sapar. Bu näme onun kaka dölünü telewizorda görkezip otyr onu. Ha, Ütköşükmü? o. Ayo, kakasam geldi karda aýtmyşlar türmen ver tuhay. Olum bir abraylı adam der. Sol para alıp içine peredaşa geçirdik görün. O menniýen ene turmody işgärler vardy. Ana gitmez. Atlardan tutana. Eger. Yok. O gazakçı vardı ýadyňa düşýärmi Halmyrada neme Anel Jülgaýew dip. Awo. O bu da ýuş sadanlar. Öllü 3-4 ýyllyk öllüýdi ýani. Eger bir ýerde adam çykyr. Ya doğduk tepesine, obasına, kalkozuna, ya koşasına, daklarına gelişmeyen ne olur ya adam? Yok bir öllü dip bir yankı sabalesini yankı nikroluk gazette da attım. Yaşıllar. Alap yüzlerce adam var, miňlerçe. Her yıl. Her yıl. Awo. Yaşıllar. Däp desturlary bir nemäni ýöne yer bilen tekidläpdirler. Yaşıllar biz limiti geçtik deyip fikir eden. Bolya otorol. Bolya onu tutaydı. Sonra. Bolya Vatandaşlar şu aýdylan sözlerden özüňize dogry dürüst netije çykaryn. Bärde bir ýerini garalap özüňizi aklamak ya bir ýerini ýokary tutup özüňizi ya bir ýerini pese düşürmek niýetimiz ýok. Ýöne şu asyl manysyny edilmeli işler şu düp manysyny. Şunu etmäge bize yol veren aklı. Şu aydan sözümüz etçek işimiz aylap bulap tersini yemedip onun son çorban sorruğunu çıkarıp halkı öldürülüyor. O bolmadı beýle de. Biz yine şu manada, şu terdaydı bu otur. Önüne koyulursa hükümetin. Hemmeniz gördünüz, eşittiniz. Şu 10 punkt. Hani 20. maya çeldi möhret. Erti son bitirsinler, yol astırlar, halk içine varsın. Öz çağlarının arasında. Erkin saylaw geçildi, halk özü bilir kimi saylajagyn, kimi getirjegin. Ýöne şu zatlar öpçül etmek üçin talapnamy öňünden goýulmaly, olara wagt bermeli. Çözmeseňiz biz çözýär. Bolun wagtyňyz ýetdi diýip aýdyldy. Başga hiç zat ýok bärde. Şoňa dogry düşünjek bolun watandaşlar. Men şonu aýdýan onu näme şuurlukça sağ olun, sapara Tanrı yalkasın, aydın kemini, sizin de medyanı işlerinde ulakan Tanrı yalkasın. Sağ olun yiğitler. İyileşler sağ olun, sağlıkta görüşelim. Öyle yaşlılar sağ olun. Vatandaşlar şu, menem şu 10 sanı madde var. O zatları vatandaşlar bizim oylap tapan zadımız değil. O Türkmenistan'ın hükümetinin yerine getirmeli konstitusiyon borçları. Hükümetin sorotda yerine getirmeli. Hükümet olayan olsa ne şol işleri yerine getirmeli. Bizim oylap tapan zadımız değil ya da bizim isleğimiz bilen koyulan näme değil. O işini yerine getirsin deyip şonu talep edeceğiz. Ve Türkmen halkının adından talep ediliyor. O dine berde yine bize 100 adama 200 adama edilsin değil. Tapavdu yok. Türkmenistan'ın vatandaşı diyen her bir adama yine şol zatlar üçün edilmeli. Hükmanı sorottu. Olan konstitusyon borçlarıdır.
Şoň üçin şonu soraýasy, talap edýäs. Awa sag bolun. Sağ olun ildeşler, yaşlılar, aydın. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.